Salam hormatly vatandaşlar, salam ýaşullar we kemine. Salam aydın. İyileşler. Salamu aleyküm. Vatandaşlar esselamu aleyküm. Aydın kemine salam. Sapara sana da salamu aleyküm. Sağ olun oturasıyım ben. Aleyküm. Hal burada. Salam eziz ildeşler, ýaşullar, aydın. Salam. Awa ýaşullar ine bugün etjek bir teklifimiz var. Vatandaşlar sizden de etjek haýyşymyz ine şu videonu mümkin boldugyça şu daş töreňiz bilen paýlaşyň we soňunaça seretseňiz has özüňiz üçin gowy bolar düşünmegiňizde sebäbi ören wajyp bir meseleleriň birini şu gün halka açık bir şekilde aýdyp bermekçi. Elbette bärde hemme zat düşünükli bolman biler. Ondan soň bu videoň izinden ikinci videonam goýmakçy. Taýýarlap has giňişleýin we muň daşyndanam entek şu zatlar üçin edilmeli işler var. Olaram ýuwaş-ýuwaş ederiz. Bugünkü çykyşymyzda biz ine şu halas ediş komitetiniň bir edilmeli iş barda. Halas ediş komiteti diýende birinji halas ediş. Biz halas bolmaly. Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy ýok, şonu dikeltmeli. Döwlet guruluşymyzy biz gurmaly. Birinji nowatda edilmeli işleriň biri şu. Şolar bolmadan biz hiç ýere gymyldap bilemizok. Indi onu näde etdiýär? Şu gün ine 30 ýyldan bäri göreçilik gelýär diýip bilýärsiz. 30 ýyldan bäri göreçilik şu Türkmenistanda kanunçylygy dikeltmek üçin Türkmenistanda halkyň ýa-ni döwlete eýe çykmak üçin 30 ýyldan bäri iş edilýär we netije ýok. Sebäbi bir topar ýalňyş zatlar bar. Ine biz olaň hemmesini ýa-ni analiz edilýän ýaşullaryň kömegi bilen şulaň aýdan zatlaryndan, düşündiren zatlaryndan çykarylan netijelerde käbir problemalar var ve şu problemalar hiç kim üns beren nokta. Ay problema däl diýerler. Aslında ulakan problem şolar. Ine şolary çözýän şu gün hödürleýän bir sistemamız var. Onluk hereketleriň sistemasy. Bu sistemamız. O sistema näl bolýar, näl işleýär. Ine bu onluk sistema diýen zadymız bir adamın daşında 7-8 adam, indi sany 10 bolsa, ondan kän bolmaly däl. Sebäbi 10 iň optimal näme san bolýar-da, ýa-ni özüniň goragy we işleýişi we jogapkärçiligi boýunça. Onluk ondan kän bolsa hem funksiýasyny dolu we dogry ýerine ýetirip bilenok. Ondan az bolup bilýär ýöne. Ine şu onluk sistema diýende bärde biz näme aýtýas? Ine siz bir adam, bir watandaş diňe özüniň iň ynamly adamlaryndan daşyna jemlenýärler we bular 10 kişi bolýarlar. Ine bu 10 kişi näme etdi? 10 kişiniň özleriniň näme iş etjek bolsa, näme pikiri bar bolsa öz aralarında ine şu pikirini we öz etjek işlerini planlaýarlar. Onluk sistemasında howpsuzlugy tamam şu onluğun düşüncesi ve öz ihtiyarlığı diňe şu 10 kişinin özüne değişlidir. Başka hiç kimden buyruk amalanok ine öz ihtiyarlık. Ine biz näme diýäs? Türkmenistanyň öz ihtiyarlygy ýok diýäs, şonu dikeltmeli. Sebäbi döwletiň fundamenty öz ihtiyarlykdyr. Şol bir wagtyň özünde döwletiň fundamenty halkdyr. Ine şu öz ihtiyarlyk bilen halky birleşdiren wagtyň, ýagny halk öz ihtiyarlygy bolan bir halkyň döwleti bolup bilýär. Ine şu zady biz şu onluk sistemalarynda şol düşünjäni yerleşdirmek halkyň aňynda. Onu hiç kimden buyruk alamak, men bir topara değişti diýmek gerek däl. Diňe 10 sany adam we şu 10 adam öz ýan gaýdyşmaly, öz ihtiyarlyklary bolar. Buyruk alman işläp bilýärler. Birinji bärde bizim bu sistemany aslında 3-4 ay bolandyr. Biz barlak gördük. 6-7 sany onluk toparlar döredildi. Ine halas ediş komiteti. Ine şolar biz olar bilen habarlaşyp ine hepde bir sapar ýa-da aýda bir sapar käbirler bilen habarlaşýas. Olar öz işlerini edýär, biz bilen hiç kili nämesi ýok. Ara gatnaşyp ýa-ni bize bir maglumat vermek ýa-da etýän işleri hakynda hasap bermek diýilen zat ýok. Olar öz işlerini edýär. Ýöne şolaryň hemmesiniň ýa-ni düşünjesi var. Biz halk bolup döwlete eýe çykmaly diýen düşünjesi var. Ine şu toparlary birleşdirýän adam şolar. Indi bularyň howpsuzlygyny aýdyn. Ine şolar 3-4 aýdan bäri işleýär. Ýöne şolaryň hiç kim adynan bilenok, familiýa, nirdeliginen bilenok da hiç kim bilenok. Özem şolaryň käbirleriň ýarysy Türkmenistanyň içinde ýarysam daşary ýurtda. Ýöne olar bir-birini tanaýar, ýöne biz olary tanamyzok. Biz şolaryň içinden bir sanany tanap bilýäs, beýleklerini tanamyzok. Şoň edil şoň ýaly
yankı mehemediydi, beýleki polisiýa diýdi. Şolaram bilip bilen ok, tanawam bilen ok. Belki şolaryň içinden de biz pikir edýäs, polisiýanyň özem bardyr belki içinde biri. Ýöne edýän hyzmaty, yankı düşünjesi dogry bolsa, oň ziýany ýok, bolup biler, girip biler şoň içine. Ine bulan iň esasy nämesi? Gorkyny aýyrýar. Näme üçin aýyrýar? Sebäbi howpsuzlygyna özleri jogap berýär bularyň 10 kişi. Her kim özleri bir-birine jogap berýär edýän işine we bir-birini goraýarlar. Ine şoň netijesinde şulara hiç kim hiç zat edip bilmeýär. Mümkin däl. Ýöne işlerini edýär. Eden işlerini hem diňe öz aralarında paylaşýarlar, öz aralarında maslahat edýärler. Onu kamera çekip ol YouTube'a goýup ýa beýle goýup oň ýaly risklara hiç kile risk ýok. Indi düşünce manysynda aýdaýyn vatandaşlar. Haçanda siz öz ynanýan ine dostuňuz bolsun ýa-da maşgala agzalarda bolup biler, garyndaşlaryňyz bilen ine 10'luk bir topar döreden wagtyňyzda siz düşünje näde ösýär o taýda? 10 sany dürli düşünjeler toplanan ýeri bolýar-da. Her kim her hili pikir edýär. Ine şu 10'usy siz öz araňyzda gürleşen wagtda ýa-da düşünjeňiz birinden beýleke geçen üçin bu siziň araňyzdaky bağlanşygy berkitýän zatdyr. Düşünje bağlanşygyny berkitýär. Indi soň bu 10'luk sistema ine bir sana Türkiýede döred diýeli, bir sanam Amerikada döred diýeli. Tapawda dünýäniň dürli ýerlerinde döreýär. Dören soňam ol 10'luk sistemasynyň etmeli işi var. Ine her içindäki agzalar 10 adam bolsa, şolaryň her birem aýry-aýry ýene bir 10'luk sistem döredip bilýärler özleri üçin. Aýry-aýry döretýärler. Olar edil şoň ýaly öz ygtyarlygy bilen bile döremeli. Ve o dören soň näme bolýar? Bu zat ikinji baskanjakda eýem 100 adam bolýar. Üçüncü baskanjakda 1000 adam bolýar, dördüncüde 10.000, ine şeýtirip 7-nji mi 6-njy baskanjakda ýalňyşmasam milyony geçýär. Ýöne zat. Ine munuň güýji. Indi bardy geldi şu sistemada aýdaly bir näme adam geldi-de, şu sistemany bozjak adam geldi diýelim. Mehemen işgeri bildi, ine şular 10'usy bir nämes döredipdir, 10'luk topar döredipdirler, bolýar men şonu bozaýyn diýdi. Birinciden, şu meheme 10'luklary bozjak bolsa, iň azyndan 100 sany, belki de 1000 sany mehemen agenti gerek. 1000 sany agent her birine girmeli de olaram bozmak üçin. Mümkin mi? Meheme üçin eýär mümkin däl o zat. Ol işin yerine ýetirilmegi mümkin däl bir iş. Bolýar birini bozjak boldy diýeli-de, ine bir adam gelip birini bozjak bolsa, ol bozuljak toparyň arkasında 6 kişi var. 6 kişi var. 6 kişi diýen bağışlan. 6 topar diýip şoňa gitdik ellen. 9 kişi var. Ine şu 9 kişi yankı meheme gelen meheme garşylyk berip bilýär-de. Bir adama sebäbi olaň eýem düşünjesi has güýçlü. Ine ön kaýdyşmaýaly bir-biri bilen gürleşip ara gatnaşykda bolandygy üçin olaň düşünjeleri eýem güýçlü bir düşünje emele gelýär şolaň içinde. Ve jogapkärçilik bar. Ine o adam ikinji goragy. Indi men şoň üçüncü goragyna aýdaýyn. Bardy geldi, şolaryň içine bolýa girip, ynamyny gazanyp girip bilden bir meheme diýeli we şolary dargadyp bilse, üçüncü goragy ýa bu birincisi däl, ikincisi däl, birincini geçdi, ikincini geçdi, üçüncüye gelen wagty meheme şunu dargatjak bolsa, bir sanagyň dargadanda da ýa-ni umumy jemgyýet alyp sereden wagtyň o taýda müňlerçe 10'luk sistema var. Biri dargany bilen beýlekilerine hiç zat bolmaýar. Sebäbi başta aýtdym, bular öz ygtyarlydyr. Bir-birine etýän işleri hakynda bir-birine hiç kili maglumat geçen ok. Geçse de dolu geçen ok. Umum nämeni bilýärler, ine täze Türkmenistany gurmak we döwleti halk eline almak. Yani döwletiň eýesi halk bolmak. Ine şol var. Bardy geldi dargan ýagdaýynda da bu 10 adam dargasa, ýene 10 sany özlerine näme döredip bilýärler. Aýry-aýry ýankı 10'luk toparlar döredip bilýärler. Soň meheme gelip de bardy geldi birini dargadan ýagdaýynda ýene 10 sanagy dörejekdir. Indi eger biz bu sistemany bu sistemany halk bolup bu sistemany ýaýradyp uloldup başlasak, ýankı dürli ýerlerde şu sistema emele gelen ýagdaýynda siz bir ýerden aýdaly ýaşaýyş ýeriňizi ütgetjek bolduňuz ýa-da işiňizi ütgän soň aýdaly siziň 10'luňuz şu iş işleýän dostlaryňyz, bir ýerde işleýän adamlardan düzülen bir topardan siz çıkan wagtyňyz beýleki işe baranda o taýda da hukman suratda 10'luk sistema bardyr. Sebäbi bizim şu günkü görýän zadymyz halkyň, ine şu daşına çıkan halkyň 100% Türkmenistanyň şu taýda täzelden döwletiň gurulmagyny isleýär. Şu taýda halkyň
azat olmağı, halkın öz ihtiyarlı olmağını isteyen. Şoň üçin täze baran yerine öňkü onluk sistemadan birinden aýrylanda beýlikisine goşulyp bilýär. Soňra muň ady diňe onluk sistemadyr watandaşlar. Ýöne onluk sistemanyň nämesinde aşağında mysal üçin 7 adam bolup biler ýa-da 8 adam bolup biler, 5 adam bolup biler. Ýöne ondan kän bolmaly dälse, ondan kän bolsa, onu eýem ýanky biz test edip gördük-de 6 topar diýip. Şolaram içinde şu 13 olanan bar, 15 olanan bar. Şolaram eýem özleri olan olardan gelen feedbacklerde aýtýarlar-da. Ondan kän bolsa diýen näme bolýar diýe. Eýem birazjyk ýanky ynam kaçıp başlaýar birinciden, ikinciden hem ediljek işleriň effektivnesi azalyp başlaýar diýe. Şoň üçin iň optimal nämesi görnüşi 10 adam diýip görýäsler. Çünki ýanky barlak gören nämelerimizde şonu görkezýär. 10 sanatyk bolandy. Ýöne az bolsa ýany ýoksa bir topar kemine ýalňyşmasam näçe 7 adam şolar. Olar 8'en bolup biler, sebäbi 7 diýip aýdanna eýem bir hepdäni geçdi. Olaram hemişe 10 olmak üçin adam näme etýärler? Ýani garyndaşlary bardyr, dostlary bar. Ondan ýani adamlaryny çagyrýarlar. Başga adam çağıran oklar. Ya da başga adam bilen iş eden oklar. Sebäbi biz ýine Türkmenistandaky watandaşlar şu sistema Türkmenistandaky yalan bir sistemada, yalan bilen döredilen sistema. Onu hemmemizem bilýäs. Yalanyň üstüne gurulan bir sistema. Yalany diňe ynam ýykyp bilýändir. Biz ynamy döretmek üçin ine şu zat ynamly adamlar bilen işlemek berdi. Ine bu näme de däl. Indi şularyň hemmesini bir ýere biriktirýän bir zat bardyr watandaşlar. O biriktirýän zadam döwleti halkyň eline geçirmek. Halkyň elinde bolmagy, şu döwletiň kynçylygyna halk görmeli, döwletiň ýanky gowy gününi, rahat gününi de halk görmeli, halk ýaşamaly. Başka hiç kim. Şu gün künde näme bolýar? Döwletiň kynçylygyna halk görýär. Ýöne şoň gowy zadyny kim görýär? Kim görýär watandaşlar? Ýene bir zat var. Halk şu döwlete däldigini suud etýän bir zat var. Kim aýdyp bilýär? Niýazowy men saýladym diýip. Kim aýdyp bilýär Gurbangoluny men saýladym diýip. Ýa-da bir häkimiňizi, ministr bolýar näme saýlaýar diýildi. Öz konstitusiýa nämesi o. Ýöne kim aýdyp bilýär şu taýda men ses berip ine şu zady ütgetdim diýip biljek adam ýok. O näle bolýar? Onda sen şu prezidenti aýyrjak bolsaň, eger halk şonu goýmasa, halkam aýryp bilen ol. Sen häkimi halk bellemeýän bolsa, halk aýryp bilen ol. Ol näme üçin halkyň diýenini etsin? Oň başlygy bar, biri şonu işe goýan bolsa, şoň üçin işler o. O halktan sorralýan zat ýok. Öz ihtiyarlığımız yok vatandaşlar. Öz ihtiyarlık döwletiň fundamentidir. Ine şoň üçin biz bu zady ine aýdamyz oga biz etdiýäsine halkyň sesi edýär, ýene näme edýär? Ýok, muny halk bolup her bir adamyň Türkmenistanyň watandaşynyň borjy diýip pikir eden ine şu zady döretmek. Ýene bir zady aýdyp geçen. Bu zady täze Türkmenistan gurulan soň gutorýarmy diýseňiz, ýok gutoranok. Bu zady hemişelik dowam etmeli. Hatda bizim elimizden gelip bilse ine şu zady neslimize geçirip miras goýup gitmeli zadymyz watandaşlar. Siz häzir aýdyp bilersiňiz, aý bolgutsuz zat ýöne zat ýöne şu zady nesillere miras goýup giden wagtyň bu zatlar taryha yazyljakdyr. O taýda Saparaň ýa-da Halmyradan ady yazılmaz ine. Türkmen halky ine şunca ýyllarda ine şun ýaly sistema bilen nesillerine miras goýup gidipdir. Entegem şol stroy ine döwletini dolandyryp otyr. Ýa-da eç goýup östürip otyr diýip aýdyp bilýär. Bu zady hemişe ýanky saýlawlara gatnaşanda da şu onluk sistem ýene bir näme bar. Bardy geldiğine bir köçe çykyp ýanky näme şol Türkmenistan täze Türkmenistan gurmak üçin şu rejim bilen ýanky halk görüşmeli bolanda köçe çykdy diýeli. Köçe çykanda da amon gelip bir sanyny alyp gitse, ol adamam onluk sistemaň içinde bolsa, ondan näme üçin alyp gitdiň diýip sorajak. Eýem 9 adam bar. Eýem 9 adam. Minimum. İň az 9 adam. Ol 9 adamyňam ýan gaýdyşmaýar. Ol 9 adamam özlerine onluk toparlar döretde. Olar gitse oňa izinden o toparlaram gitjek. Ine şu zada azı birlik diýil. Görýän bolsaňyz aslında bölek zatdır. Ýöne ine şu zat azı birlige emele getirýär. Dogry düşünje we dogry ýanky zinjiri goýup bilen wagt. Şol nämeni biz test edip gördük işleýär. Şoňa 95% işleýär diýelim biz. 100% diýip aýdyp bilmeýäs bizim hasaplap görenimiz ýa-da soňky testlerdäki meniň 100% bize nämesini beren o taýda
7% yanlışmasam näme berýär? Ýalňyşlyk paýy 7% görkezýär bizde. Aa, Ýöne ol ulakan rezultatda 93% uly bir rezultat berýär şu günkü günde. Menem Ýene vatandaşlar men gysgaça aýdyp berem şundan ibaret, o kemene ýaşullar siziň hem goşuşak zatlaryňyz, bir kommentariýalaryňyz bolsa. Menem neme deyin şunu aýdaýyn. Ine onluklar hereket sistemasy. Bu at ýörüýte saýlanan atdyr, ýani onu biz toslamadyk, orta atmadyk. O talabyň nemesine çykan zatdyr. Ine hereket etmeli sözü bardyr. İldeşlerimizin köp bulanýan sözü herekete geçmeli, hareket sözü. O harekete geçmeli, ýöne howpsuz bir şekilde harekete geçmeli ve şu edilen hareket netije bermeli. Ýa ýaňa aýdyň aýtdy, o toparlar deňedik diýdi, hakykatdan hem deňeldi. Ýene-de şol neme toparlar barada käbir zatlar aýdyp geçeýin. Ýene aýdalar arasyndan o aýrylýan şu iş sebäple uzaklaşdy. Şu bir kwat daş töründe adam tapmasa-da soň şol ýene 2 aýlardan soň aýlanyp ýene goşulyp bilýär-de. Ýani onu gördük biz. Ýani näçe wagtdan beri synlap ýörüs. Ýani bu bolup duran zat aslında, bolup biljek zat. Bunuň hem aňyrdan gelýän nemesi bolmaly. Bu tarihde de bar. Ýene onluk mobil goşun diýip aýdylýar bu. Ýene Seljuklu atalarymyzyň özünden 3, 4, 5 esi uly goşunlara garşy söweşip gazanan söweşleri bar. Nädip gazanýarlar? Ýene şu onluk mobil goşunlaryň saýasynda. O nädip bolýar? Ýene gysgaça görüň bereň, onu siz nemelerde, kitaplarda okusaňyz hem görüp bilýäňiz onu. Aýdal bir düşman toplanyp dur goşuna, garşy hereket etjek. 10 sany atly hereket edýär, hüjüm edýär, çar tarapyndan, onandan. Ok ýaýlar bilen ok atýar, iza çekilýän eken, şol dargaýança. O dargamasam nädip bolýar? Korkudan bolýar. Psikologik korku neme diýär berýär şu taýy. O dargap başlanyp görenden soň şolar birleşip neme diýär? Ýani şol onluklar bir ara gelýär. Soň o bir düzgün tertibe göre hareket başlaýar. Bunuň nemesi şoldur, ýani gelip çykyşy we häzirki bolýan, ýani öz-özünden bolýan ýagdaý hem şonu görkezýär we halk hem şonu talap edýär, hareket nemesi. Bu gaty howpsuzdur we netije berjekdir. Ve ýa aýdyň aýşýalam garşysynda hiç bir ýani näme tapwan bilmeýär, tapsadan bir çäresi ýok, muny bozwan bolmaýar. Şonuň ýaly gaty güýçlü bir sistema, ýa bunu häzirki dilde aýtsak, ine Bitcoin'a düşünýän ildeşlerimiz gaty gowy biler, ýani blockchain teknologiýasynyň bir nemesidir. O näme diýär? Şonda o 99% neme berýär diýär. Onam berýär diýär. Ýani o 1% ýa düşmanyňyzyň güýji 1% bolýar siziň garşyňyzda. Eger şu sistema ýören wagtda. Şonuň üçin ine ildeşler bu ýenedem bu bizim tapan zadymyz däl, o bir wagtlar aklyň tapan zady. Ol akyl hemişe-de gerekli ýerinde özüni görkezýändir. Şonuň üçin hem o akla uymak iň dogry bir neme bolar, karar bolar. Ýaşullar menem şonu aýdaýyn diýdim. Emine bunu koronavirus hem ulanyp durýar diýen şol. Koronavirusyň hem şonu meňze aslında ýakynlaşsa bulaşdyr ýa. Ne o? Halmurad aga tiýen aýdaý. Murada sesiňiz ýapyk şu wagt. Sesiň ýapyk Halmurad aga. Sağ olun. Şu taýda vatandaşlar size hödür edilýän şu gorluklar sistemasy bir hem goranyş sistemasy bolup biler. Adamlaryň şol hökümetden ýa hökümetiň ýanky ýaly-ýagylaryndan goranmak sistemasy. Ol birinji nowbatda özüni goranmaly, ol pikirdeşlerini bilen bilelikdi. Şu mahal hakykatdan her bir adam döwletiň içinde bolsun, daşynda bolsun, ýalňyz duýýar özüni, gorosuz duýýar. 30 ýyllap goňşusyny türmäge gidip basdylar, kimsi şu türmede ölüp galdy, kimsi maýit bolup geldi. Şol hökümet halkyň
özü olduna hükümete karşı çıkmaga yekelikde hiç bir adam özüne huzur gayrat tapıp bilen. Arkada adam yok. Arkasında adam yok. Ene şu mal 10 adam bolsa, ondan gelip hani mehman bir işariya polis gelip şunun kapısını tırkıllatsa, onun qalan 9 adam şu adamın goruğuna çıkıp bilýärdi. Emma aýdyl bir owan için şu toparlardan, orluklardan oğunusu var olsa ýa 100 adam. Hani gelsin şol owan garasyna bir polis ýa-da bir mehman işgär ýa arçynmy ol hakimmi kimmi gelip şolun içinden birini gyl sowrany ýalatjak bolsan, anyň şu bütün o şoň garsyna dik durarlar. Bayram alyň oglaryna millet ýaly. Ine şu taýda orluklar işläp ýöne ol adamlar bilen nähil bolup orlukdy işleýär. Mesela men öz pikirimi size ýetiren sadece dil bilen bir maşgalada aýdaýly enesi atasy var, 4 sanam çagasy var. Ogul bolsun, gyz bolsun, garyşyk bolsun, ýöne 4 çagasy var. Bular ulanly öýlerini durmuşa çykdy. Bular hersiňem öz taýy bardy. Biriniň gelini var, beýleksiniň adamsy var. Gaýny var, gaýnynysy var. Yok, onu şular bir maşgalada kyn aýtsak, eýer şular jübitlese, ine 4 ogul gyz ýanyň ýollaşy bilen 8 boldy, en atasyny alyp 10 boldy. Indi şu 10 adam öz arasyna beýrek ynanyň ýa dil tapyp bilýär. Bulan arasyna düşmanyň girme haky ýokda. Ine bular eýen bir ýaçaýka öz başyna bir aýratyn, oturup çaý başyndan öýdemi, günnelik hepde bir gezek oturup ýurtda bolup geçýän zatlar, goňşy obada bolup geçýän zat, etrapda ýurdun daşyny näme bolýan bolsa öz aralaryna arkaýyn gürleşip, maslahatlaşyp bilýärler. Şeýdi bu dünýä garaýşyny giňeldiýär. Soňra şu 10 adamdy, o ýanky bir enatalar gitýärdi öz gudalar bilen hersi öz başyna iş geçirýär. Olar özüniň bilen ýa ine edarada işleýän bolsa mektepden obada şo taýdy, bemede kolhozyň işinden o taýdy, ýa ýene bir karhanada hersi şulan baryp ýene de öz iş ýerlerine ýa tanışlaryna ýa gullukda ýene de her biri özüne şu pikiri paýlaşyp biljek, şu pikire uýjak, şu bilen hereket edip biljek adamlar ine öz başyna ýene de bir orluk döredýär. Şeýdip ine adamlar beýrek bilen orluklary bir ýa bolup, ine şu owaň içinde kim mehman işgäri, kim şolun şogulçysy, kim polisi işleýär, kim hökümeti işleýär, aýan bolup olar o taýda birji toppak bolup galýarlar, ýa gaýdylşýar. Bütün ova eýam agzy bir, olaryň 4-5 adam bolsun, kän bolsa molla müftisi bilen, ine hökümetiň adamlaryny şular ýaljak bolup galýar. Olam soň şu halkyň garşysyna edip biljek iş ýok, ol bir. İkinciden, inni görýäňizmi, halk herekete geçenne, ol hökmen eline palta pyçak alyp geçmenler, miting geçirgen bolsa ýa oban adam şol özlerini kadar erti hani ýygnak bata gideli şo taýda biz öz pikirimizi aýdaly ýa adamlara şular ýa bir zatlar yglan ediljek bizim şo taýda bolmaly. Barýarlar şo taýda meseleni çözüp gaýdýarlar. Yok, ol hökümetinkiler gelip ýygnak geçirjek bolsa şo taýda orluklyň bir çykyş edip aýdy. Şu diýen zatyňyzyň aňyrsyna hiç bir adalet ýok, hakykat ýok. 30 ýyllap aýdylyp gelýän boşlugy halkyň garny doýanak, eşiga batlar bilen siz ýalan sözden bize bular ýal hökümetem gerekdi. Bize bular ýal saýlawym gerekdi. Owan adamlar aýdy, ýaşyl faýda, ýaşkyçyl aýdy, ýerli ýerden adamlar aýdy, ol ýanky gelen hökümetinkiler gaçyk gidýärler şo taýda. Saýlaw komissiýasynyň maslahat beýleksine çel. Ine ýylyň güýji, syýlyň güýji diýilýär. Şulara agyz dursady, ine gorak sistemasy işläpdi. Ýöne şu adamlar soňra ine saýlaw bolanyny, şu orluklar ähli berip owan içinde ine saýlaw geçirileni kimi deputatlygy hödür edip biljekler, kimi hödürleýärler. Şu adamdan hödürlenýän adam ozul halky bir dogurluk göz bilen seredip halkyň aradasy bilen ýaşayan adammy ýa hökümetiň gapdalyna oturup ýa-ni holtumuna pul urup, innem şol pulun hasabyny adamlara süýjü paýlap, köke paýlap deputat boljak bolýar. Ine şol sel jarýarlar. Ondan özüne gerek adamy kandidatlyk hödür edýärler. Deputatlygy da, owan arçyllygyny da, ýene de şol ýanky ýaşlaryň hödür eden ýemesiňki skemasyňki ýerli guramalaryň ähli organyny ine şol orluklyk özleri düzýär. Şundan birege ynam bilen işleşip başlan adamy ertesi gün elbetde şol işi dowam edesi gelýär.
Demek şol obada men obana lemen ýokarky atlaklar alamak ýa-da kollektivde şol işi düzeltmek üçin gelecekde arkaýny ýaşamak üçin ýa şu bizim göz tutýan planlarymyzy ýerine ýetirmek üçin şu orluklaryň aktiv işlemek gerek. Olaryň şonu eder. Sebäp olaryň özüne gerek zat. Ol bize gerek däl diňe. Hemmejine gerek bütün jemgyýete ýa halka. Ýöne biz bir zady bilýär. Aşgabatda şol 1000 adam otursun, ýöne Türkmenistanyň 4 günjüne şolar ne emir edip bilýär, ne kömek edip bilýär. Ýerdäki adamlar yerli dolanlyşy ýol başçylyk etmese, özler alyp barmasa, işini özü dogry dürst ýöretmese, ýokardakylar diňe ziýan edip biler, kömek ýok. Şonuň üçin şol orluklar ören wajyp, ol bir gün, bir ay, bir ýyllyk ýa bir gezeklik döredirlerine. Soňra şol orluklaryň esasyny yerli dolanlyşyň sütüni fundamenti emele gelýär. Şoňa dogry düşün. Her bir obada bolsun, kollektivde bolsun, edarada, kärhanada. Adamlar bire bil baglap bilýär. Iň esasy adam näme ortada şo ýeke ýalň özüni ýekelikde, ýalňyzlykda duýan adam kalbyndan gorky gidýär. Men şu işi başarmasam, ýa-da hökümet maňa şu zatlar üçin azar berjek bolsa, bir kanun ýagdaýda. Onu meniň arkamda duran ýene-de 9 adam bar diýip düşünýär. Ol 9 adamyň hersinde ýene-de bir orluklar bar. Ne şeýdip bütün halk ayağa alınsın, kim onu gelip elinden tutup südönökle türmek kısın ya sonra hiç kim başarmaz. Yine şu sistemi elmeden halkı goramalı sistemi. Sebep konstitusiyan işlemen yatan devletini, hükümetin doğru korrumpilerinin devletini, hiç bir pudon işlemeyen devletini. Yine bir yankı bir halkı ezmenin hükümere varlığın en yukarı diyen en neciz formasının hareket ediyen devletinin halkı gorok sistemi şu orluklarda görüyor. Harvılarım şular yağılır. Seyredik görseniz, bir vızvoda alsak, biz burada 4 sene addiliyeni oluyor da her sene 8 adamdan, angrı gitse 10 adam, sol bir vızvot oluyor, bir rotada da 3 vızvot oluyor, ya 4 vızvot oluyor. Bir batalyonda 3 rota bolar, bir polkda yine de 3 batalyonlar, bir diviziyada yine de 3 tane polkdur. Şeydip bula bir-birler utkoşuk gidiyor, yan katı doğru aytdı, kadimetten gelen orluklar var. Hakikatten hem şeyle. Bizde ozal atlar vardı, Türk dilli devletlerde. 10 maşı, 100 maşı, 1000 maşı, tümen maşı, şular hemmesi anırdan gelen son düğününe her senin öz orluğu vardı. Öz başta kursta da hareket ediyor, o devir kartı da yok, o devir telefonum yok, o devir videorologum yok. Hemme de şol orluğun öz içindeki gelen kararının neticesinde düşmanlığının savaşlarken devletlerinin şeydi kurulayan. Şonu biz mesela hükmünü özümüze tecrübe hükmünü kabul etmeli hem de keltmeli. Şonu biz şu rejime karşı durup bilir. Olarda da görüyorum özüne sistemi vardı. Yine hem generalı ağzına seredi vardı. Generalım oluyor kordaki lellimin ağzına seredi vardı. O sistemi işlep bilmeye. Sebep generallarım pul uğurlayança yukarı tabiyinler aşağı palkovniklerim general bulan kellesinden fipa votika şonu tabiyinler. Çalı yanlışın onu ya govne degen onu bulan generalın ayağının aşağı koyup son ornunu ya vazifesine dalaş ediyor. İta davayna gelen şeyledir. Harbi horluktu da. O tayda da öz boluşlu korrupsiya vardı. Yani o grazdan durmuşun nakiyaldan ama vazife korrupsiyası var. Özünden yukarıdakini yıkıp son ornuna geçmek, yıldız almak, vazife almak armiyada da harbi horluktu da bardı hatta gördüm geçtim. O da Türkmen'e alırken o. Inni şol görýän sen para bir zat etdim. Kimim tuttu yani virüs ýalyk bir zat diýdiň bol görýän. So urwanlygy ýani COVID-19'yň ýurtda barlygyny ikrar etmejek bolup meni tozan ýügrimi diýip bir zat döretdi de halkyň bakan zaty ol. Tozan ýügrimi, tozandan gelýär öýkençi işmez diýip. Indi bolmasa bir tuwala ýigirmi diýip bir zat attak bolup halkyň içinde adamlar tapar öz hereketini näme diýjek bolup. Ýöne şu esasy zat men elmiden nyktak gelýän biz her bir adamy aýap saklamalyr watandaş. Bir yere çağıryan bolsak, bir iş etmeli, şunu çağıryan bolsak, şu yerde öz çağamyzy goýmaly ýa öz çağamyzy goýmaly. Şonu nähir bol.
şu bir bar sen şu taýda dur diýen ýerimizde öz çağamyzy uğra diýen bolsak, şonu gözüňe getirip görüm. Şu taýda howpsuzlyk barmy şol çağı üçin, ýa uğra diýen adam üçin, ýa ýokmy? Ol ýylyň çağasyny oda bir özüň arkadaşynyň oturup keşelle kakjak bolsaň, onu pişiň ýynnamlygy samanhana çelle diýer. Derrew onuň sepaçylýa ol adamyň ýa şu buýruklary berýän adam. Şoň üçin biz atlardan bir gaty daşda duruz, şoň golaýyna da barjak gel. Sebäp 30 ýyl 3 gözek aýdan tejribem bar. Adamlaryň bir müňlerçesi oda berildi de adamlaryň eden ýalňyş hereketleri ýa beren buýruklary bilen. Biz o zatları gaýtalajakka mümkin kadar edip bolýan bolsa bir damja gansy hakimedi, hökümeti, döwleti halkymyza gowşup bermek. Ýok. Birinji gany kim dökýär diýilen düşünje bar da, emede harby terminologiýada. Eger şo birinji gany hökümet dökse, halkyň gany, onu olaryň jogap ganylar, o taýda onuň gan fiil bolup bakmagy mümkin. Oňa da dünýäde ene kän negativ tejribeler var, görüp otyr. Soňky 10 ýylyň içinde, 15 ýylyň içinde bolýan zatlar getirdi. Şoň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin orluklar garşy dursa, orluklar hereket etse, olar hökümet ıskyndan düşýär, olar ählisi 1%. Yani kemini gatdy bu tejribe getirdi, misal getirdi. O Bitcoin ýalyk. O agram bu tarapda bolan insan olar näme de onun edeni işi ýeňlet ýa başa barjak belli. Yani şoňa düşünmegimiz gerek. Häzir watandaş şu zatlardan oturuň, özüňiz pikirleriň netije çykaryn, näme soraglar emele gelýän bolsa ýazyn, kanala şu ýerde şu gepleşiň aşagyna. Soňra biz inniki gepleşiklerimizde siziň düşünmeýän soraglaryňyz ýene-de giňişleýin açyp görkezler. Ýaşlar tüweleme strateg berekelle çizdilerim, koydularım, görkezdilerim, sağ olun, ören minnettar. Yine bari açacağım şu aparat edemeydim. Bu neme iyleşler berdi mesele gorkuýny karşı tarafa geçirmek. O karşı taraf halkın 1%, sizem 99%. Indi bolon alıp baran tiýatry 30 ýyllap hemme kişi oğru orta oğru yok diýilen tiýatry bilen alıp barýarlar da. Bu bir 130 ýyl 150 ýyl bundan öň çykan bir filosof ki neme ödüm şu İtalya'da şu teoriklarda çıkıptır da hemme kişi oğru orta hiç kim oğru derliýär. Indi şoň tersine hemme kişi gorkak bolsa gorku ýok diýmekdir. Biz demämizi şoňa öwürmeli. Onuň gorkuýny garşy tarafa geçirmelidir. Olar gorksun. Indiden aryk siz gorkun. Diýlen demeden. Hem ben şu nemelerinde bir goşup biljek demem. O hem bejetini aýtdyňyz, onu ularda oturmaly. Beýskaja soňky nemelerde bunu giňiş nemeler. Ýöne şu sistema biz öz içimizde özümüz bardak gördük. Ne daşyndan görünýändir. Hemme gruppany bir ýerige müýşürk gördük dargatdylar. Onu şoňa garşy ondan demetdik. Bäş-bäşden etdik, özleri işläp ýör, öz demeleri. O gireni demediye. Olmasa bizim yatağımıza çenli getirecekler öz demelerini. Ondan hemme kişi agent bolsa hiç kim agent değildir. Ondan çekinme. O näýle bir döwletiň ya artık agent bolýar da inin içinde agent gözläp ýörsin. Şular agent bolany näme ýazar? Ha? Onu uruldup ýörmäň, mıhama näme diýip. Şular hemme topu bilen yanıp duran ot bolany ýigän ýakjak şular. Şoňa düşünün. Olar gorksun. Kim agent bolýanam bolsa araňyza geler, gelende de özüňiz görürsüňiz, çäretini görüp bilýäňiz. Her ikiden biri agent bolsa, onu hemme biz agent bolmaly. Diýmek agent ýok. Şuurlamany nemetmäli, nemen türkmeniň medeniýetine siňdirip birler de. Yalan tözlemäli. Duruşlary bilen hem yalan. Şol ikisini ayırmak üçin bunu onlu böleňtip, oň içinde eleň demesi
birden üstüne adam yalanı oldu, yemedi oldu. Elin üstüne durup bilmeydi. Yani katı o sistema ne? Öğrenin fikir edin. Düşünseniz bu hiç adam değildir. Siz durmuşunuzda bahar da attırıyordu. Ne Türkiye'nin ben misal ayıp verin. Çayhaneler oluyandır, kahveler değil ya da. Şu tayda uyuşup her semtte vardır 5'ti 10'tu. 10 adam, 20 adam, 50 adam, 5 adam uyuşuyandırlar, okey oynayandırlar, çay içiyandırlar, kuşta oynayandırlar, narda oynayandırlar. Rağdı birdirler. Türkiye'de burada bolsa halk çıkyandır. Şu onluk sistemi yalak neme bizim durmuşluğumuz var. Ödüňde mene gatnaşyp öğrendiňiz. 10 tane, 15 tane dostuňyz, tanşyňyz, garnaşyňyz, dogonuňyz, iniňiz ýokmy? Bahadır. Ya bunu ýöne adyny oýsak bu iş ýöremeli düşünýärse. Ýörýärim. Ya ben aýtjam şu ýükler. Men ýene bir nemäni goşaýyn. Indi ildeşler ýurdun içi bilen hakyky nemäni aratnaşy gurmaly, düzeltmeli. Olaryň bir nemesi o gorkmayan sözler bolup biler. Yani bunu siz gurmaly. Bu onluk sistemasynyň, yani onluk hereket sistemasynyň en soňda alyp barjak netijesi uly bir hereketiň nemesidir, yani bir fundamentidir. Yani şu fundament en soň uly bir hereketi, yani gerekli ýagdaýynda o starty basyp biljek ýagdaýa geljek. Şonuň üçin ýurdun içinde de o hereketler bar. Biz ýurdun içinde de deňedik, yani näçe wagtdan bäri. Ve siz hem şonu nemetmeli, hökmen suratda dikeltmeli. Mesela bizim hem adam bilen, yani ýurdun içindeki 2 milyon adam bilen gürleşme mümkinçiligimiz yok. O ýöne siz bizi eşdiýäňiz, diňleýäňiz, siz ýetirip bilýäňiz o habarlary beýleklere de. Bu onluk hereketi hökmen suratda bir-biriň ýüzüni görüp etmeli diýilen bir manysy da ýok onuň aslynda. Telefondan gürleşip her gün dowamly o nemedi paslaşyp maglumatlary. Yani şu taýar bolmaly, bir ýerde bir zat boldum diýen wagtda şol 10 adam bir-birine tiz wagtyň içinde habar berip we ynamly bir şekilde nemedi bilýärler. Inanyşyp bilýärler de, yani hereketi o hasaban satlaşdyrýar. Ve şonuň ýaly bir mobil bir nemedir bu. Yani mobil diýenim ykjam o tiz wagtda bolýan efektiwni neme bolýar. Bir sistema bolýar bu. Onun için bu ýene de gaýtalaýyn, buň garşysynda hiç bir düşman güýçli bolup bilmeýär. Buň garşysynda hiç bir ýarag ýokdur. Bu dogly ýaňy aýdyň başynda aýdyp geçdi. Birinji nemesi şerti düşünce taýdan nemetmek. Bütewileşmek. Düşünce ýatýandyr bunyň arkasynda. Şol düşünce ya da şol ideologiýa iň soň özüni goraýandyr, yani howpsuzlygyny hem üpjün edýändir. Ondan soň gerekli ýagdaýynda öz-özüne organizat edip bilýändir. Ve ýene gerekli ýagdaýynda şol onluklar birleşip o müňlükleri, millionluklary ortağa çıkarıp bilýär. Ve şonuň ýaly hakykatdan hem neme bar, ine bir ildeşimiz misal berýär. Ola bir nemede dükanda işleýärmiş, Türkiýede. Dükanyň bir zadyny oňarmak üçin ustalar gelipdir. Ustalaryň ýanynda bir türkmen kömekçisi barmış. Indi ikisi bir-birini açylyp bilmän durmuşlar. Sen şo zatlary görýäň, izarlaýaň diýip gorkuşup durmuş. Indi soň öýesi diýeli, ine dükanda işleýän diýeli. Birinji adam ädipdir, "Ay sen şunýa zatlardan habaryň barmy?" diýip, "Bar" diýipdir. "Senem görýäň?" "Menem görýän." Ay soň şo bir hepde işläpdir-de, bir hepdelik işi bar eken. Bir hepdeň içinde tanışdyk diýe gowja. Yani telefon nomerlerini aldyk diýe. Ve şonuň ýaly ine şonuň ýaly dörýär aslında şu nemeden habardar olan adamlar köpdür. Ine biz statistikalar görkezýärdik, yani. Iň soň 470 000, 500 000'a ýakyn
O 3 ayın içinde 500 bine yakın şu mesele bilen gızıklanan adam vardı. 500 bin pikir edin. Ve şu 500 bin adam o daş dövründäki o onluklar bilen bu pikiri o paylaşsa o näçe bolýar bu? Gatyka, yani bütün Türkmenistanyň adamy bolýar. Yani diýmek Türkmenistanda şu zatlardan habar bolmayan adam ýok diňeje. O arkamda kim durýar diýilen bir içinde bir soru var onu. Doğrudan aýdyp bilmese-de ine arkanda şol näme durýar we garşyňda kim durýar? Yani ondan sonra mal garşyňda da 1% adam durda, yani arkanda hasar etmesen birinci bir garşyňda hasar et. O arkandakylar hem gördüm ine häzir aýdyp berdim, görkezip berdik diýel hatta. O bar ýok däl hakykatdan hem we garşyňyzdakyny hem görmeli hukman suratda. Garşyňyzda da 1% çykadan bar. Soňuşdaýda kemine bir ýalňyşlyga düşmelärler. Şuňa başlyk saýlajak bolup görmän, bolmasa ýa-ni leňeç formulasy bardyr. 10 tane adam 10 tane leňeçi bir bedire taşlansoň içinden hiç biri çıkıp bilmeýärdi. Ol ýani 10 horluň içinden dominant inson çıkar. Aktivrak bolar, biraz oyunrak bolar, biraz köp gürleýänrak bolar, biraz alçagrak bolar. Öz dominanty şu toporuň özü çıkarýandyr. Ödem dürlü periodlarda dürlü bolup biler, üýtgäben biler ol. Sen dogatluk tutup börün gatnaşyp börün adamdan içinde hökmen bir başlyk bolýan näler. Biri initiator bolýandyr. Ya dominir diýendir. Onu şeydik bolýar da. Şoň üçin bunu men onuň başı boljak diýip demedik görmän, bu ters demesi bardyr. Leňeçe ala kolarsyňyz. Türkmeniň şu atky ýagdaýy şo ýagdaýdyr. Ýa başlykly ýagdaýdyr. Men uramyzda şu başlyk baradaky näme dawa edýär-de. Men sen başlygyň diýen ýaly. O. Men belli gelecek yerim şu tay kendine incecik böyle koy ve yer bolun yöne gattı möhümdür. İki tane iştirih koşay, ondan sonra tamamlaysak borun kad yani. Onu görýärmi vatandaşlar? Şol Türkmeniň öz arkasynda duýgudaşlyk görse, kömegi görse, gollawy görse, ine şol göwüni şat bolýandyr. Näme adamlar toýa ýonundan güler ýüzli, ören şat, wagtyny hoş geçirýärler, soň gurrun edýärler, aýna planyň toýuna bolup, gülýärler bolup, şeýle toý bolup, başy näme adamlarym şagalan şowgun bilen geçirdiler. Täp şu taýda bir o duýgudaşlyk bar, begenç bar, ak körekler bir arzu. Tanýarlar hemmejede biri tanýarlar. Gollaýarlar. Emma bir benne bir öýde ýok bolsa, goňşy golum gelip şu taýda oňun derdini bile böleşýärler. Ine şol oğluk sistemasynyň içinde ýaşap ýok hal. Ýöne bilen akşam sistema durmy. Düşünen akı. Ine biz şonu biraz açyp giňişlerini düşünürip berýär. Ine şolar ýaly bolmaly. Biz bir saat gününe de, mat gününe de gelip kömek etmeli. Arka durmaly. Näçe hökümet mescitlere var adamlara namaz okuma ursat beremek köpçülikli. Sebäp mescide ýygnanan adamlar namazyn belki ýarym saat okap oturýandyr. Ýöne o taýda edilýän wagt nasihatlar var. Ya namaz başlamak adamlar ya namaz oturýan adamlar öz aralaryna oturup pikir alýarlar. Plan ýerde ine şolar ýagdaý bolupdyr. Ya ine plan haridyň bahasy gymmatlapdyr, dollar galypdyr, näme bolupdyr. Ine ondan şu tak informasiýa ýygnanýar, informasiýa paýlaşylýar. Şol bolmasyn hökümet ine gurulgy duran mescitlere de adamlar goý berenakdy. Ol saqqal murt olan bahana o benne içindäki içki dünýäsini beýan edýär baryp mescitde ýoldaşlar bilen oturany bilimini paýlaşýar. Birek eren kalýaly, ilm alýaly. Emma bu hökümet şotady adamlar birek görmesin, dinlemesin, bilmesin diýip ine o zatlarym ýakyp goýdy. Şolary ýolbaşçylyk etmeli, şu proseslere ýolbaşçylyk, ýanky ýolbaşçylyk meselelerini eldikde. Men ýolbaşçy mescidiň imam diýip o kelle sellel oturaly şu zatlary göz ýumup
hökümete yallaklyk edýärler. Ola näme üçin diýip bilen dinarlar gelip mescit näme üçin uruşulur üçin näme üçin bular gelip arkaý mescitde oturup özara pikir alşyp bilen akly. Diňe ol juma günler galan günlerim gelsin boş wagty aşam ýerden haçy pensionerler oturdun barsyn otaýdy. Kime diýýär? Ine şu zatları ettirmejek bolup halkyň agly beýrikmezini hökümetin gorunýan oýuny başga hiç zatlar. Biz şu zatları ortadan aýyrmak üçin şu orluklarda keldiýär. Oturum oýlanyň pikirleriniň watandaşlar näme soraglygyny bolsa hana ýaşlar olary berin. Saparagy bar, men bar, aýdy berin çekinme. Şu mesele hemmämize gören zerur, wajyp mesele. Ine halas ediş komisiýasynyň baş maksady şundan ibaret. Sizin hukukçuluğunuzu hem üpçün etmek birinciden, ikinciden sizin hak hukuklaryňyzy dikeltmek üçin ýerde işte şu zatlardan başlamasak başga zatın peýdasy bolacak. Ol boş köçe açyp çykyn gelin diýenimiz bilen adam geljekler ýene de siz töwereňize garanjaklajak da arkamda kim dur? Ya şol gelip Şweýçarda iki garry durarmy diýerdi. Käbira diýerdi, gyzalyk berýär. Şola gelip sizin arkaňyzda durarmy diýär. Ýok, adamla siz özüňiz bir-biriň arkasynda durarsyň. Näme üçin ýok? Olar şo halka diýenaklar siz biriň öz araňyzda o ýaşylaryň diýenden gereňizi özüňiz alyň, ýöne hereketiňizi öz başlap edin diýip aýdyp bilen aklar. O ýerde halk goýanjakdy. Şimdiki gepleşek hat şulun köp sırlarını açar. Tek bizim aydın dağıtlamızdan aytmadık dağıtlamız katı vaciptir. Onu ya altyapıda yetişençe saklap diyorsa. Şu medikten dahilek şundalak bolunduğunum yani eskerin näme üçün şu ýagdaýda galanam halky nädip şu ýagdaýa düşürenlerinem yuwaş dedim gözüňiz açylygyça biz onun nimetini bu sırları açıp başlar. Açılanını bileniňizi özüňizden bilmerdiňiz. Şu halkyň nädip oýun şunu bilmeşi ýalak o da şeýle bolup gider. Yuwaş. Doğru, katı doğru sapara. Onun hem şu yerde tamamlayalım. Yaşlar sizde başka aytjak goýjak diýjek zadyňyz barmy? Yani gepleşikleri goýarym. Gepleşiklerde o giňişleýin giders. Aýtjak, meňem aýtjak zadym watandaşlar şoňa entek soraglaryňyz bardyr. Şo soraglary ýazyp bilersiňiz kommentariýada biz şolara görä soň näme taýýarlaly size. Material taýýarlap çykyş edeli. Ýene bir zat aýdaýyn, eger şu onluk sistemalaryny özüňiz şonu barlak görmek üçin ine onluk ýa-ni toporlary döredip işläp başlasaňyz ýazýan soraglaryňyz azalyp başlar. 10 adam diýmek, eýem 10 adamyň düşünjesi islendik wagty bir adamyň düşünjesinden has uludur. Siz şu taýda şu düşünjeleriňizi paýlaşyp, birleşdirip, ine şu zat bu lokan bir nämedir, onu barlak göreň, islendik nämedir. Soňa ine problemalary çözüp bilýär diýen. Näme üçin aýtdym? Hakykatdan o birinji başda problem o döwlet düzeltmek problemasy däl-de öz araňyzdaky ýöneköý problemalary da o çözýär. Yani biriniň ýöneköý telefonu bozuldy, oňaryp bilen okda, 10 kişi şonu 100% oňaryp bilýär. Güýji etdi, özem hiç kime agyrlyk salmadan oňaryp bilýär. Bu zat erwet zat däl, birine kömek etmekden boýum öz ananýan adamyna bilelikde ýa-da biri iş gözläp ýör, şo bir adam gözlenden 10 adam iş gözlese has çal taparsyňyz. Bu zatlar hemme durmuşumuzda gerekli zat. Ýene bir sapar aýtgan şu düşünjäni, ine şu sistemalary neslimize miras goýup gitsek iň gymmatly zatlaryň biri boljakdyr şu watandaşlar neslimiz üçin, geleceğimiz üçin de. Men aýtjam şulardan ibaret. Sag bolun watandaşlar, ýaşullar sag bolun. Sag bolun, ýigitler size sag bolun, illeşler sag bolun, taglykda görüşelim. Sag bolun illeşler, ýaşullar, aýdym.